Ybraýym, indi meň bilýänim üç-dört sany tüweleme saňa şeýle bir şöhrat getiren aýdymlaň bar-daraý, bäş welaýatam diňleýär. Merdan Damanaň parlap ýören döwri sen gyrada Merdany diňläp oturan. Men rolik arada gördüm. Onnoň şondan bäri şul oglan bar eken-däraý, tüweleme azap edip bar ine şu güne ýetipdir diýip men begendim. Indi şolar ýalak täzelikler, şolar ýaly owadan aýdymlar Ýolda gelýämi? Mähriban Reýman salowmaleýkim ilki. Agam işiňde üstünlik gowy zatlar etýäň görýän begenýän. Bir näme esasy zat bu nesibe diýip bir zat bar dara. Yhlasam etmeli ugruna ylgasaň bolmajak zat ýok çyndan ondan soň Allajana soňsuz şükür. Nesip bolsa kän täzelikler bar. Zyýan etmedim diýip bir aýdym bar nesip bolsa. Onam Bekki halypaň aýdymlaryny täzeden bir öwşün berip estrada salyp nesip bolsa ýetireris. Işiňizde üstünlik. Kommentariýada kän soralýar. Sen nireli? Men Balkan welaýatynyň Gyzlarbat etrabynda doglan. 2001-nji ýyl. Alty çaga. Üçünji çagasy bar. Tüweleme. Şu Gyzlarbat diýlende edil Tejen diýlişi ýaly sungat göz öňüňe gelýär. Sen sungatyň edil ýüreginde doglupsyň-da, tüweleme. Işiňde üstünlik. Hawa, ýakyn günlerde-de nesip bolsa seni çagyrjak bir ullan gepleşik edeli. Özümem garaşýardym şoňa göreýdim. Bir meni çagyrmadaý diýip. Pully bolsa item topulmaz. Ýoksuzlykdan başyňy ýere bakmasyn. Wah men owazyňy söýdüm. Menem sende yşka köýdüm. Poet muňa bilbil diýdim. Men aglaýyn aglama sen. Maýa bagşy bilbil diýdim o. Men aglaýyn aglama sen. Aglama gyz aglama sen. Ýürek bagrym daglama sen. Aglama aýda.